Ine 10 müň kilometrlik syýahatymyza başlaýarys nesip bolsa. Ine syýahata başlamazdan ilki awtoulagymyzy ak ýola düşmezden ak jedili arassalaýly diýdik. Indi ilki şuny belläp geçeýin. Indi Nýu-Ýorkdan Aşgabada syýahat üçin maňa üç sanak sürüji gerek. Ýagny bilelikde dört bolup, ine uzak ýola gitmek üçin. Ýöne öňki wideomda men Nýu-Ýork Aşgabat ýaly diýipdim. Bu ýerde köp adam Nýu-Ýorkdan Aşgabada awtoulag bilen gelýär diýip pikir edipdir. Aslynda ýaman pikir däl. Şonuň üçin näme il oňlasa awtoulagyňy ýola sal diýipdirler. Şonuň üçinem onam edip bileris. Ýöne ilkinji biziň etjek bolýanymyz Kaliforniýadan ine Çikago, Çikagodanam Waşington DC, Waşington DC Nýu-Ýork, ondanam ýene yzymyza gelmek üçin 10 müň kilometr. Bu 10 müň kilometr Gönden-göni hasaplanda, kartadan, leňki bilen hasaplanda Nýu-Ýorkdan Aşgabat aralykdaky ýoluňam, umumy ýoluň ölçegem 10 müň kilometre golaý bolýar. Şonuň üçin şeýle diýipdim. Indi, meniň 10 müň kilometr diýýänimi etjek bolsak näme etmeli? Onuň üçin esasy etmeli zat, iki sany ýol bar. Mysal üçin, men Kaliforniýada bolanlygym üçin, Kaliforniýadan gämi bilen Ýaponiýa, Ýaponiýadan Koreýa, Koreýadan Hytaýa, Hytaýdan hem Türkmenistana awtoulag bilen gelip boljak. Birinji ýol. Ikinji ýolda, indi mysal üçin Nýu-Ýorkdan hem göni Ýewropa gämi bilen gidip, ondan soňra-da ine Germaniýada mysal üçin awtoulag bilen gelip boljak. Aslynda kyn däl. Ýagny ýöne elbetde Hany, birnäçe sany döwletiň çäginden geçjek, gämi bilen geçjek bolanlygy üçin hem, onuň üçin hem, ine, üç-dört sany oglan bolup, ine, maşyny paýlaşyp sürseň, onda has gowy. Şonuň üçin hem, mysal üçin, ine, bilelikde wiza we beýleki ähli nemelerini bilelikde eder ýalak, ine, şu boýunça bir hyzmatdaşlyk edip bolar. Ine, mysal üçin, meň dostum bar Merdan diýip, biz Merdan bilen Amerika gitdik, Dubaýa gitdik, Stambula gitdik, bilelikde köp gezdik. Ine, biri şo bolup biler. Bahana bilenem boýuna goýaýyn şu wideo bilen. Ine, şeýlelikde şu syýahaty amala aşyryp bolsa gerek. Ine şu ýerini görkezýän. Ine şu ýerde bolsa-da ine maşyn ýuwanda soňra ine içini ine ys bermek üçin, içini şampunlamak üçin ýörite ýer. Ine Amerikada ine awtoulag ýuwulýan ýerem bahana bilen görkezdigim bolsun. Elbetde ýörite ýuwup berýänlerem bar, ýöne olar gymmat bolýar. Şonuň üçin özümiz ýuwýas.